Berdimuhammedow Yaponiya sapar edýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Yaponiya iş saparyny amala aşyrýar. 21-23 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Yaponiya 3 günlük iş saparyny amala aşyrýar. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Döwlet medeniýetiniň ma'lum boluşyna görä 21 oktýabrda Türkmen prezidentini Tokyo şäheriniň Haneda halkara aeroportuna Yaponiýanyň resmi adamlary garşy aldy. 22 oktýabrda Tokyoda Berdimuhammedow Hirosaki Universitetiniň hormatly doktor diýen ad goşuruldy. Şeýlede Berdimuhammedow Tokyo'nun Shinzanso Tokyo mehmanhanasynyň mejlisleri zalyny Yaponiýanyň ýokary hujaýlaryny bilim alýan Türkmenistanyň studentleri bilen duşuşdy. Döwlet medeniýetiniň ma'lum boluşyna görä Türkmen prezidenti Yaponiýaly resmiýetiniň Türkmen wekiliyetiniň agdalarynyň Türkmen studentleriniň hemde duşuşy gatnaşyjy beýleki mehmanlaryň öňünden çykyşyny Türkmenistana ilymy we bilime uly ähmiýet berilýändigini öňe sürdi. Beýleki tarapdan Türkmenistany raýatlaryň daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryny bilim almak mümkinçilikleri bilen bagly çäklendirmeler dowam edýär. Olary Türkmenistanyň howsarlarynyň maliýe serişlerini uratmak mümkinçilikleri, daşary ýurt diplomlarynyň Türkmenistanyň ikrar edilmegi bilen bagly bary bolan problemalar saklanyp galýar. TDH-nyň habaryna görä Yapon kompaniýalary Türkmenistanyň himiýa we ýalňyz energetika pudowyny fenagat toplumlarynyň guruluşyna gatnaşdy. Mundan öňe Berdimuhammedow 2009-2013 we 2015-nji ýyllarda Yaponiýa resmi we iş saparlaryny amala aşyrdy. 2015-nji ýylyň oktýabryna Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe Merkezadi ýurtlaryna eden saparynyň çägini Aşgabatda barypdy. Soňky ýyllarda Yaponiýa Merkezadi ýurtlary bilen sewit derejesini Merkezadiýe goşmak Yaponiýa hyzmatdaşlygynyň çägini gatnaşyklary ösdürýär. Yaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyna diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň aprelinde ýola goýuldy. Şunlar Türkmenistanyň Mary welaýatynda köpçülikli ýowar geçirilip, idare kärhanalaryň otoglary we baý bakçalary arasalanýar hemde köçeler süpürilýär, guran otlar çapylyp otlanýar we ýerler agdarylýar. 21 oktýabrda Mary şäheriniň büdjet işärlerine Mary Bayramaly şaýolunyň gyralaryny arasalamak tapşyryldy. Her idara ýoluň gyrasyndan ýer bölünip berildi. Bu ýerler arasalamak üçin her idaradan ortaça 10-12 adam ýowara mejburi çykaryldy. Olar bu şaýolunyň gyrasynaky otlary çapyp yer agdardylar. Şeýlede guran otlary üýşürip otladylar. Häkimligiň wekilleri büdjet işärleriniň üstünde durup, "Ýekejede ot goýman arasalaň" diýip gyssady. Esasanda Marynyň aeroportunyň töweregine we ondan Mary şäherine çenli aralyga üns berilýär diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Maryly habarçy duşenme güni gurrun berdi. Habarçy ýowaryň geçiriljekdigi barada büdjet işärleriniň öňünden habarly edilmändigini, şol sebäpli olaryň arasaçylyk işlerini täze egin eşiklerinde gatnaşmaga mejbur bolandygyny hem bellidi. Mundan başga habarçy geçen hepdäniň aýagynda Mary şäheriniň ýollarynda, bilim edaralarynda, şol sanda Döwlet Energetika Institutunda, tehnikumlarda, liseylerde, mekteplerde hemde çağalar baglarynda awatlaýyş we arasaçylyk işleriniň geçirilendigini hem aýtdy. Aýdylmagyna görä edara kärhanalaryň ýolbaşçylary we Mary welaýat häkimliginiň wekilleri büdjet işärlerine, studentlere we okuwçylara bu arasaçylyk we awatlaýyş işleriniň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Mary welaýat häkimliginiň bir näçe işäriniň aýtmagyna görä, bu çäre ýurduň täze içeri işleri ministri Mehmethan Çakyýewiň welaýata barmagy we onuň edara kärhanalarda barlyklary geçirjekdigi baradaky gurrunlar bilen baglanyşykly. Ähli ministrlikleriň işärleriniň Mary welaýatyna gelendigi aýdylýar. Olaryň haýsy edara kärhanalara baryp barlygy geçirjegi we munyň haçan haýsy günlerde amala aşyryljakdygy belli däl. Şonuň üçin hökümet edara kärhanalarynyň ählisiniň barlygy taýin bolmalydygyny aýtdylar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli adyny bermekden saklanan häkimligiň bir işäri aýtdy. Azatlyk radiosyna bu maglumaty Türkmenistanyň içeri işleri ministrligine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Türkmenistanyň döwlet mediasynda hem maglumat göze ilmeýär. Ýatlasak 1 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow işde düýpli kemçilikler goýberendigi, wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanandygy, wezipe ygtyýarlyklaryny gödök bozandygy üçin Iskenler Müllikowy içeri işler ministri wezipesinden boşadyp onuň deregine Mehmethan Çakyýewi wezipe bellidi. Türkmenabatda bankomatlaryň kart ýuwutmak peşesi ýygy-ýygydan gaýtalanyp başlady. Türkmenabatly ýaşaýjylar bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda dürli kynçylyklar başdan geçirýärler.
Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä bankomatlardan pul nagdlaşdyrmaga finansiýan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi bankomatlaryň öz plastik kartlaryny ýutmagyndan şikayet edýär. Bu ýygylaşan ýagdaý Türkmenabadyň bankomatlarynyň tas ählisine diýen ýaly duş gelýär diýip habar çaýdýar. Adamlar pullaryny nagdlaşdyrmak üçin özleriniň plastik kartlaryny bankomatlara salanlaryndan soňra şahsy kodlaryny ýazyp puluny aljak wagtyny ekranyna amalyň ýatyrlanlygy barada ýazgy peýda bolýar. Ýa-da hiç ýyly ýazgy çykmadan bankomat plastik karty gaýtarmaýar diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä şeýle hadisalaryň ýygy-ýygydan gaýtalanmagy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesini aljyraňy ýagdaýa salýar. Türkmenabad şäherine oturdulan bankomatlaryň köpüsi banklaryň töwereginde ýerleşýär. Emma käbir bankomatlar banklardan uzakda käbir edaralarda ýa-da şäheriň çetindäki bazarlarda ýerleşdirilendir. Aýdylmagyna görä karty gaýtarmaýan bankomatlary banklaryň diňe ýörüti işgärleri gelip açyp bilýär we şolar gelýänçe kartyny aldyran adamlar kä halatlarda uzaklygyny garaşmaly bolýar diýip habarçy ýerli ýaşaýjylaryň bankomatlar bilen bagly kötençliklerini habar berýär. Siz gysgaly wagtyňyzy ýa-da pul gerek bolanyny bazaryň orta arasyna kartyňyzy bankomata ýuwutdurup gördüňizmi? Ýuwutdurup görüň, ana şonu düşünürsiňiz nähili ýagdaýa düşýäniňizi diýip Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenabadly Murad aýdýar. Türkmenistanyň raýatlaryň aýlyk haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we beýleki tölegler soňky 6 ýyl golay wagtyň dowamyny tapgyrlaýyn esasda olaryň bank hasaplaryna geçirilip başlandy. Galy berse de Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä raýatlaryň bank kartlaryny çalışmak prosesi hem uzagy çekýär. Bu ödegedegini ähli girdicisi bank hasabyna geçirilýän raýatlaryň güderanyna oňoýsuz täsir etirýär. Bank ulgamyny ösdürmek maksady bilen gurnulan bankomatlar häzirki wagtda garaşylan netijeleri bermeýäni meňdeýär. Bu ýagdaýy Türkmen hökümeti awgust aýyna gytaklaýyn tasdiklady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 awgustda ýurdun banklary tarapyndan ornaşdyrylan banklaryň işleyişine gödäwçiligi gowşadanlyk üçin Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurduýew käýin çygylan etdi.